Lewap welaýatynyň administrativ merkeziniň döwlet dukanlaryna çörek üptünçülüğiniň yaramaz ýagdaýy saklanyp galýar. Bir döwlet dukanyna çörek nowatlary köp gatly jaýyň girilgesine gillenilýär. Bu aralykda ilatyň nagd kynçylyklary hemde subsidiýalenen harytlary hojalyklary paýlamak işleri dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä adamlar bir döwlet dukanynyň öňünde ir sagat 4-den başlap çörek satyn almak üçin nowata durup başlaýarlar. Ýöne dukanyň öňünde uly nowatyň emele gelmegine ýol berilmeýär. 6 mäşde çörek getirýän awtobus gelýär. Ýöne çörek nowatyna garaşýan adamlar dukanyň 100 metr aradaşlykda garaşmaly bolýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä alyjylar dukana 2-2den iýerlýär. Galan adamlar dukanyň ýanyna bir köp gatly jaýyň girilgesine gizlenmeli bolýarlar. Türkmenawatly habarçymyz emele gelýän nowatlary 2 asuda raýatyň gödäwçilik edýändigini aýdýar. Türkmen häkimetleri döwlet hiýetçiligindäki adyk dukanlarynyň öňünde emele gelýän uly nowatlary ýaşyrmak tagallalarynyň çägini geçen may aýyndan başlap paýtagat Aşgabatda subsidiýalenen adyk önümlerini hojalyklara eltip bermek işlerine girişdi. Türkmenawatly habarçymyzyň maglumatlaryna görä kesgitlenen möçberlerde adyk önümleriniň öýleri paýlanylmagy şugunlar Türkmenawatda da ýola goýulýar. Kesgitlenen möçberlerde paýta ýagy, günewakar ýagy 5 kilogram, 1 kilogram tuwe, bir sany towuk buğda öýleri eltilip berilýär. Harytlary öýültmek hyzmaty üçin hojalyklardan 3 manat möçberine tölew kabul edilýär. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary öýleri haryt paýlamanyň kadasyz ýygylygy barada habar berdiler. Häkimetler Aşgabatda ilki başda hepde bir gezek ilaty adyk paýlamagy meýilleşdirdi. Paýtagatda ýaşaýjylar may we iýun aýlarynyň dowamyny köp etrapda bary ýogy 2 gezek subsidiýalenen adyk önümleriniň öýleri paýlananyny aýtdy. 16 awgustda Azatlygyň habarçysy ýurdun käbir künjeklerini ilatyň adyk paýlanyň 3 aýda bir gezek paýlanylýanyny habar berdi. Awgustyň başlaryna habarçymyz paýtagatyň ençe metraplaryna adyk önümleriniň 10 günde bir gezek öýleri paýlanylýanyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenawatda pullaryny bankomatlardan nagdlaşdyryp bilmeýän adamlar adyk harytlaryny satyn almak üçin nagd däl hasaplaşyklary kabul edýän sewda merkezlerine köpçülikleýin barýarlar. Habarçy nagd ýetmezçiligi sebäpli Türkmenawatda bazarlardan sewda edýän adamlaryň azalýanyny aýdýar. Şol bir wagtyň özünde bu ýagdaý nagd däl hasaplaşyklary kabul edýän sewda merkezlerini terýär. Käbir çaklamalara görä 250 000 töweregi ilaty bolan Türkmenawat şäherine nagd däl hasaplaşyk kabul edýän sewda merkezleriniň sany barada taýyk maglumat ýok. Ýöne biziň habarçymyz şu günler şäheriň sewda merkezleriniň köp adamlydygyny aýdýar. Ýöne sewda merkezlerine adyk önümleriniň bahalary döwlet dukanlaryna bahalary bilen deňeşdirilenine aşa ýokurydyr. Muňa garamazdan habarçymyz nagd ýetmezçiligini başdan geçirýän adamlaryň gymmatçylygy garamazdan nagd däl hasaplaşyk sebäpli sewda merkezlerinden adyk harytlaryny satyn almaga mejbur galýanyklaryny aýdýar. Bu aralykda öz ilaty adyk harytlarynyň gytçylygyny we gymmatçylygyny başdan geçirýän Türkmenistanyň Russiýa eksport eden gökbakçy we miwe önümleriniň möçberi bu ýyl 93 götürmeye korlanypdyr. Russiýada oba hojalyk önümleriniň howpsuzlygyna gödäwçilik edýän Rossellhaznadzoryň maglumatlaryna görä Russiýa soňky bir ýylda Türkmenistanyň import eden gökbakçy we miwe önümleriniň möçberini 16,9 000 tonnadan 32,7 000 tonna çykarypdyr. Hususan Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň we käşiriniň möçberleri ýokarlanypdyr. Pomidoryň eksport möçberi 16,4 000 tonnadan 31,9 000 tonna, käşiriň eksport möçberi 40 tonnadan 302 tonna çykypdyr.